Şuny biçýäs. Rezinka gyş mata gyzlar, öňünem worotnikli edýäs, şeýle wodolazka ýaly worotnikli üýtgeşik görkezýän şu biçilişini häzir. Indi oradede. Boýy 138. Hawa. Boýy 138. Matamyzyň ilki metr sanyny ölçýäs. Göni 2 metr, 2 metr 3 we 4 santi. 138 boýumyzy alýas. Näçe 33 mi 38 mi? 38. 38-mizi ölçýäs. 2, 4, 6, 8 santim zapas goşýas. Biçin. Mata ütüge girýär. Hawa, ýo ütüge girýär matada. Egnini aýt. 36. 36 bolsa 18 bolýar. 3 santimetr zapas goşýas. Ilki baza biçýär. Şöyle lineýkany uzadaýyn. Ine. 3 santam eginden aşak düşýär. Eginden düşen ýerimizden hem aşak. Goltugymyz düşýär. Aýda. Göwüs giňligi näçe? 95. 18 düşýär munda. 95-i 4-e bölýär. 47 ýarym bolýarmy? 47, 47 ýaryma 23 ýarym bolýar. 24 edip alýar. 5 santim zapas goşýar. Bil beýiklik, biodra beýiklik. Bil beýikligi 36. Biodrasam 60. 36. Onam 60. Giňligini aýdar. 82. 41, 21 ýarym bolýar, dogrumy? 22 edip alaly şony. 4 santim zapas goşýar. Ilişip durlar. Sökme alalım. 108 biodra. 108 mi? 108 bolsa 54, 27 bolýarmy? Şo bolýarmy? Hawa. 3 santim zapas goşýar. Biziň göwüs giňligimiziň biodrasy bar. 40 etek alýar, ha? Horajyklarda 38 alsaňyz hem bolýar, gyzlar etek. Öýe şol täzeden ölçärin. Biçen soň näme peýdasy barka? Ine. Indi spuşinimizi edýär. Onuň o tarapyna häzir biçek bolýar. Obyçny egnimizden aňryk 12 santimetr düşýär gyzlar. Ine. 12. Hawa, 12. Hemme kişiden. Indi oversize edýär ene şun ýaly. Şun ýalak bolsa şundan şu eginden aşak taýyn egninden aşak 12 santimetr düşýär. 12 düşen ýerimizi gönleýär. Ondan aşagam 5-6 santimetr düşýär. Indi horajykda buňa 5 düşse bolmaly. Hemme kimde şomy? Daýawraklarda ondan ulurak bir santijik ulalsaňyzam bolýar. Indi şuny gös-göni edeňizok danym. Şeýdip abal edýäňiz, aýlaýaňyz şuny. Ine. Düşündiňizmi? Lineýka, lineýka bilen aýlaýaňyz. Indi mundan aşak men-ä özüme 30 geýýän indi bu horajyk ekeni. Muňa 24-em bolýar. 25-24 santi. Maňa näçe bolýar? Saňa 27. 2 santi dikine, 2 santi dikine ötse şo 25, 20, 24-e gelýär-de soň. Indi muny şeýdýäs. Onam bir santijik içine Ölçeýäs säni şeýdip işlikden şeýdip gyýýas muny. Göz-göni edip alamzok. Düşündiňizmi? Bir santyjyk içine oýýas. Muňam goltugyndan, biz ýeňiň agzyndan oýýanymyzy şuň goltugyndan oýýas. Düşündiňizmi? Onda bu taýlarynyň giňligini göni şeýdip bilimize oýup çykaryp gitýäs. Düşündiňizmi? Hawa. Ýöne biljagaşyna şeýdip çykdy. Ýokardan aşak näçe düşdüň elinden? Şundanmy? Bäş santy düşdüm. Bäş, alty düşseňizem bolýar. Oň hiç hili zyýany ýok. Spuşyny-da zyýany ýok. Muna arka tarapyny biçýäs. Pauza basaýyn. Öz islegiňe görä. Muňam boý uzynlygyny ölçeýäs. Edil bunam ýaňky ýalyk edip çyzdyk, dogrymy? Diňe şu taýda üýtgän zat iki santimetr. Her kim her hili gelýär-de. 38 bolsa 2, 4, 6, 8 zapas goşduk. Şunu şeýle görnäýin. Onuň ýene bir zat aýdyp geçeýin. Ilki obyçny baza biçýärsiň. Iki tarapynyň hem bazasyny çyzýaňyz. Häzir şu etegini ölçäýin biçip. Gaýtdymy? Ýa çyzýarmy? Здравствуйте, девушка. Indi serediň bir zat aýdyp geçeýin şu taýda. Bulaşmarsyňyz ýaly şeýdibem bilýäňiz. Indi buny 12 santimetr düşdügä hä biz 12 düşmän şuny siz göni şeýle öň tarap arka tarap ilki bazany çyzýaňyz çyzanyňyzdan soň gönümen şu etege ine 40 belledigä dogrymy 40-a çenli şundan şeýläde alyp bilýäňiz uzynlygyny düşündiňizmi göni şu etekden aşak 5 santimetr düşýär 5 düşen ýerimizdenem goltuk alyp buny şeýdibem oýup bilýäňiz Ýeňiň düşündiňizmi uzynlygy hawa ýeňiň uzynlygy uzynja bolsun diýseňiz düşündiňizmi şuny santylap oturman göni iki tarapynam biçýäňiz ondan soň etekden artygyny şundan şeýle uzaltsaňam bolýar uzaldalymy Hökmana indi horda maňa bolar mysal üçin daýawlara horlara has bu taýdan bolar ol oversize bolmaýar owadan bolmaýar ondan daýaw bolsa şuny etegine çenli çykarsaň bolýar daýaw bolman hor bolsa kiçiräk almaly indi daýawlar göterýärdir horlara-da bundan aşak düşübem ýene-de bundan aşagam ýeňletseň şu taýy çekmegi mümkin düşündiňizmi oý şoň üçin şunýalak bolýar indi muny kesýäs häzir. Alýar. Ýeňinden galanynam waratnik alýar. Ýeňiniň uzynlygyny 12 santi düşdügä. 12 santi düşen bolsa, ýeň uzynlygyndan 10 santini aýyrýaňyz. 2 santi zapaslamyz bilen aýyrýaňyz. Näçe ýeňiň uzynlygy? 52 sen 52 bolsa 10 santini aýyrýas, 42 bolýar, 45 edip alýas uzynlygyny. Spuşenli bolansoň. Indi şuny epledik masamyzy. Indi 25 santimi tapýas şu taýdan. 24 etdikmi ýaly? 24-ümizi tapýas ine. Ondan mundan hem beýle 45-imizi tapýas. Ýeňimiziň agzyny ölçeýäs. 18 edä ýeňiň agzyny. Näme edende bolýar şu gyş köýnegi onçalap hökman däl. Onda serediň gyzlar, size şuny görkezmedim-de, etseňem bolýar, etmeseňem bolýar. Şundan edil ýanyda oýşumyz ýaly 2 santyjyk şundan oýsaňyzam bolýar, oýmasaňyzam bolýar. Ana. Häzir şu taýyny açýas welin kesemizde şeýdipjik üçburç bolup durýar. Düşündiňizmi? Onuň şu taýda spuşinide oturdýaň ony pökgerip durýar-a çykyp ana şo pökgermezlik üçin. Men ýöne şuny etdiremokdanym göni dikemde özüm şeýle çykaryp goýberýän öz dikenlemmi. Düşündiňizmi? Bagyşlaň öwretmedigim üçin. Şuny şeýdäýiň. Edil ýan köýnegiň ýeňi ýaly biçilýär, ýöne biz ýanyda goltuk ýasaýas, gadym ýanyňky ýalak-da. Ýanyda goltuk ýasaýas-a biz şeýdip bunda ýasaňyza. Şeýdip kesäýýäňiz. Biziňki goýaýarys. Boldy. Pauza bas indi bir minut. Waratnigini ölçeýär. Waratnigini biçýär häzir. Iki tarapa-da synýar, hä? Esasy has bu tarapa synýar. Has synýan tarapyny alýaňyz. Sebäbi kellede zamok zat ýok, onuň şeýle girip çykmaz-a, gaty giňem alyp bolanok muny. Kelle girip çykar ýaly. Şeý diýip gönleýär. Biz obyçny waratnikde uzyn şeýle aýlap ölçämizde 50 santi zat çykýar, mysal üçin 48-50 santi stoýkada waratnikde. Munda şoň iki essesini alýaňyz. Sebäbi şeýle aýlanyp durmaly şu waratnik şeýdip çöwrülip. Häzir görkezjek. Indi şuny deňledik-ä, dogrumy? Şeýle 22 santimetr, 22 santimetr. Ullugy 20 bolmaly, 2 santim dikine zapas goşýan, epläňde-de 10 bolmaly. Ine ölçedik muny. Bundan buňa-da 50 santimetr ölçedim. 2 sany 50, obşi 1 metr bolýar. Uly bolmagam mümkin. Uly bolsa kiçeldäýýär. Şeýdip kesýäs. Şonuň üçin iki bölek edip alýas. Mata köp bolsa uzynlygyna alsaňyzam bolýar. Indi şuny şuňa şeýdip sepläp gel, ha? Meme kek. Şuny sepledik dogrumy? Bunymyzy dikdik, urnadymyzy epledik. Indi şundan 3 santimetr şeýdip oýýas içine hersiniň. Ine. Näme boldy? Oýýas. Mundan ha beýle oýýas. Mundan hem beýle oýýas. Indi muny kesýäs. Ýumşadyk kesýär. ýalak-da. Edil waratnik-hä. Ýöne uzynlygy uzyn bolmaly. Indi keýik şundan-a bir santy, bundanam bir santydan dikipge. Indi öz islegiňize görä. Ise bu ta meniň çepimden nakysym gelýär diýseň çepiňizden, sagdan isleseňizem sagdan. Indi biz obyçnyý waratnikde şu taýdan başlaýarys ine orta sentrymyzdan dogrymy? Çöwre tarapdan. Şundan başlaýan bolsak muny edil ýaňky 15 santy ölçedigä 10 santy bu tarapdan 10-15 santy dagy şu taýdan başlaýaňyz. 10 santy goýsaňyzam bolýar şeýle. Ondan Muny şeýdipjik dakyp başlaýas. Aşaky boýun ýakamyza çalaja çekdirýäs. Bunam posadka berýäs dikemizde. Düşündiňizmi? Ýok, ýok, açylyş zat dilinenok. Bu diňe gyş köýneklerde, rezina synýanlarda bolýar. Ine, şu taýyp gelip gutarmaly. Edil şundan bar-a, serediň, şu sentrymyzdan şu taýyp näçe santa süýşen bolsak, başlan bolsak, başlanymyzdan bu tarapa-da şon ýaly sentrymyzda gutarmaly. Şuny düşündiňizmi? Şeýdip çykdy, bunam şeýdip gutardýas. Ynam çöwürýär. Biraz men aşagrakdan nakypdyryn-da şuny. Açylşy näçe açmaly bolşy adamlaň? Obyçny şo ýedi-sekiz, ýedi-dört, arka dört açsaňyzam bolýar. Indi bu manikende da biram dikilmedik görnüşi-de. Ine, ine bular şeýdipjik durýar, bulam aşak şeýdipjik durýar. Düşündiňizmi? Ondan geýýäň ol has owadan bolýar. Bu dikilmedik wagty-da, dikilende bulam çalaja şuňa düşüp durýar ine. Düşündiňizmi? Bu-da şeýle. Hawa, wodolazka ýalyjak bolup durýar bulam. Ýöne bu tarapa süýnmeli mataňyz. Sebäbi açylyşda-da açýas-da şeýle süýnýär. Köýnek diňe süýnýän matalarda bolýar. Ondan bunam şeýle biçemizde şu taraplykdan gapdala süýnmeli, kelle girip çykmaklygy üçin. Düşündiňizmi? Ine. Owadan Boldy. Ýöne biraz.